Salam, hormatly yurtdaşlar. Geçen iki şunun dowamyny Türkmenistanyň mass mediasyny uly şowhun bilen görkezilýän iki sany bir-biriniň aýratyn ýöne kökü bir video süjet men lentamdan çykdy. Indi şolary görüp siz bilen öz pikirimi paýlaşadym geldi. Olaň birinjisi medya tema dip Türkmenistanyň şol hökümet tarapyndan döredilen habar çeşmesi dip aýdylmýar. Ýani show biznese degişli bolýar-da hataqy. Şolar ýani Habib Nadirov bu aýaly ýani Nazarita Hacı ya Haja bolýar. Şo bilen olu giň öwrümli gepleşip geçiripdir, bir topar sorak berýän. Indi başta men şo alyp barjyň men ulagymda büdüreden ýemesi pikiri ýa aýdan sözi haç dip aýdan akdy, haç dip aýdan akdy, Mekke eden ziyaretin kabul bolsun diýip. Bağışlan, ol Mekke ziyareti hacı bolmak üçin diýerler. Ýöne barp Türkmenistanyň içindäki ýaly bir öwlüler ýa mazarlyklarda barp şo taýda ziyaret edip gaýdarýar. Hacı ziyareti bar. Barp gelen bolsa Nazaretde hacı bolmaly. Ýöne näme alyp barjyň dili urlan şoňa hacı diýme. Ya o taýda gadagançylyk bar Türkmenistanyň diňe Gurban Guly, onuň ogly, agtygy, onuň tohumy, şoň töweregindäki yaranjanlar hacı dip atlanyp bilýär özüni, galan halk hacı dip aýtmalylar. Belki şoň üçin ýöne ýani ýüzüne nikap çekipdir, saçyny örtüpdir, hemmejik zat şol Mekke Medine'de edilmeli ýani atributka we daşky görnüş şol bar. Ýöne onu näme üçin oňa adyny hacı diýip tutan alyp barjy. Bolýarmy ynsagyna goýaly, ýöne meňne gulagymda galan ýa-maňa geňeşdilen zat şol. İkincisi alyp barjy er aýal ikisine soraglary türkmençe berýär. Indi şol soraklaryň içinde de rus sözler geçip dur, iki bar şu ählin terwin 100% diýip alsak şoň on götürümü rus sözlerden ibaratda galan 90-sy alyp barjy türkmen eline öwrilýär. Emma jogap berýän er aýal 90 götürümini rus diline aýdyp otyr. Onsoň bir nähil beýle bolýar diýen soragy men özümde döredi-de. Bir ýani şol alyp barjyň özüň Türkmenistanyň ýaşaýar. Er aýalym Türkmenistanyň ýaşaýar. Şolar Türkmenistanyň garajdanyny baýdylar. Olar başgaça diýip aýtmaýyn, milletini diýmek, elurmak aýtmak bolana Türkmenistanyň ýaşaýan bolsa, elinde türkmen pasporty bar bolsa, diýmek Türkmenistanyň garajdanyny. Bollugy tordy şo ýer nokat. Onu näme üçin bir Türkmenistanyň ýaşaýan bolsa, Türkmenistanyny işleýän bolsa, Türkmenistanyny gazanç edýän bolsa, ýene de türkmen telewizionyny, radiosyny, mass mediasyny, toýunyny, tomugyny türkmenliň çykyş edip pul gazanýan bolsa maşalasyna, onu näme üçin bir döwlet diline gürlen aklar diýen soragy men özüme berdim. O nähili bolýar. Yurtdaşlar, biz barp ol 1990-njy ýylda döwlet dili barada ýani türkmen elini döwlet dili etmek barada kanun kabul etdik Türkmenistanyň ýokary sowety. Şo ýerde möhlet belledik. 9 ýylyň dowamyny ýani şol 90-njy ýylyň ahyryndan 1999-njy ýylyň 1-nji ýanwaryna çellik 9 ýylla Türkmenistanyna şol ýuwaş-ýuwaşdan döwlet diline, ýani türkmen diline hemme işleri geçirmek barada biz kanun kabul etdik. Näme üçin 9 ýyl? Sebäp bir günne ähli dili ýani işi türkmen eline geçirmek mümkin näl. Bu taýda ilmi kitaplar bar, ýa texniki derejede rus dilinde hemme jigem rus dilinde ýazylan.
Şulan ahiretini Türkmenine geçirmek için gör bak näçe iş gerek. Ondan bir edarada işläp ýörelim. Togdan götürmi diňe Rusça gürleýärdiler. İş elmadam Rus dilini alınıp barlya kanunlar Rus dilini taslamasy ýazylyp soň türkmençe geçirilýärdi. Men gabat geldim şu zatlaryň köpüsini özüm şaýat bolumsaň aýdýan. Indi şu zatlaryň bir gününe geçirip bolmajagyny bildik. Ýoksa şol döwür agdy birlik hereketi barda. Ine biz şunu ýylan edýär ertiden başlap döwlet dili türkmen dili bolmaly ýa türkmen dili döwlet dili bolmaly. O bolmajak zatlar. Bir gyýjan içinde ya bir aýyň bir ýylyň dowamyny döwlet diline geçip bolanat. Hep on hasardysı kan, işi kan terjime etmeli. Gidip ýatan ilmi işler var ya beýleki tekniki soraglara degişli meseleler var. Bolýa. Indi şunu birinji ýanmar, ama 2000-nji ýyla çelli biz eýem hemmemiz türkmen dilini gürlemeli, türkmen dilini işler alıp barmaly, türkmen dilini ýazmaly, bozmaly, döwlet işini türkmen dilini dolandyrmaly. Şoňa çelli ikinji dil hökmünde rus dili gapdalyna bolmaly biz karar kabul etdik. Indi 99-njy ýylyň 1-nji ýanwary nerede? 23-nji ýylyň indi hana 7-nji dekabr diýip alarlar, indi bilen interwýu beren gün. Pikir edip görün, 24 ýyl geçipdir. 24 ýyllap Türkmenistan eýan diňe türkmen dilini döwlet işini, edara işini mektepde nirde okulyan, işlenýän bolsa türkmen dilini alyp barmaly. Edilýärmi şol? Ýok. Iň bärkijeti ine şol ýanky jenaýatkar rejime ýa topora hyzmat edip oturan adamlardan är aýal ikisem Gurbanullah we oň ogluny çokunyp oturýar şo pul gazanmak üçin. Indi şolunum ekrana çykanyna Rusça görleýärler. Ya Rusça jogap berýärler. Emma Türkmenistanyň geçen 32 ýylyň dowamyny Rus dili o bu yerlerinden doğru çıkarıldı. Etraflarda ozal aydel men gızlar vardı misal getiren ozal 2 tane Rus mektebi vardı. Mektep. Inni olsa cem 2 tane Rus klası vardı diýerler. Heredin kısılıp sıkılıp inni ozal 100% bolunmasa inni şu taýda 3%-dem ýok Rus dilini okuyan çağılan sany. Olum kimden çağız okuya? Şol hökümetten ýaly çağız okuyan. Zahmetke şartın çağısı. O klaslarda da okanak, yağdayım yok, pulum yok onu törüme. Inni qalan millet Rus dili ýabygy bilişi. Men neselim olmasa, bizden birazrak 5-10 ýaş aşagdakylar Rus dilini bilmese, soňky 30 ýylly, 35 ýylly, 40 ýylly doglan şuň 40 ýaşlyň köpesi, ährisi diýmän, köpesi Rus dilini asla bilenler. Onu näme bil ikisi bilýär bolup saýrap otyr gepleşikler Rus dilini. Ene öz döwlet dilini, millet dilini hormat goýmayan adamlar Türkmenistanyň mass mediasyny otyr. Ene men şol şu erhele bar, şu ikisi barada aýtjak şu. Ondan alyp barjy, eger şoň aýaly ýa özi ýa kim Mekka gidip gelen bolsa, bizde Mekka gidip gelen adama hacı diýip at berýärler, ýa hormat bilen tutýarlar. Onun şoň adyny Nazritde hacı diýip tutun indi kitaplar. Gidip gelen dogrudan Mekka. Görmeden şo taýdy. Ago. Egin kellesini attım, ärim diýen man 40 gün ursat berdi. Äriň saňa 4 sagat ursat berse öz işi. Ýöne Mekke Medine gidip geleniň berza etmeli parzlary bar. Şonu berza etdiň. Şu Nazritdan el künnükli yankı täret kılını gördünüz mü ya? Namazda durany gören bar mı? Aydın, onun surata düşürün. Indi şöyle bağlanışıklı yeni bir mesele. Indi 2 gün beri bütün mass medyalardan getirip otyr. Yani bir selbi tuvakkalyjy bar. Men odalam aýdyp beripdim. Mun garry kakasy Gızlar Badar raýonuny hormatly ýaşylyň biri ömrüni şol 5 wagt namazy bilen gapysyny akymaly bilen şeýtler bildigiçe başardygyça
Halal Ahmed bilen yaşan adam. Garipler, gurplu. Oğlunum tanıyan, son Selvin kakası bolýardy. Ejesinem tanıyan Selvin menden bir klas ýokarda okudy. Ýöne bir seyirganyň içinde uğruna ýaşadyk kızlar batdy. Ene Selvi durmuşa çykypdyr. Men Selvin durmuşa çykan aýda berdi. Men ulakan gürläp oturmaýyn. Türkmenne bir zat bar da, yankı bir söz var. Aynan kim alsa şol alsın, bize toy bolsa bolýar diýerdi. Indi düýün öňün şuň içlenjegin şol Selvin toyun görüp oturýan bol. Bir türkmençilikden namny şan galmandyr öňkü tutulýan toylardan. Meni gyz toyum diýip aýdyp boljakka. Näme sebäp ol gyz toyunyň 5-nji günler gyz toy ediler. Men öz şäherimden alyn kızlar batdan. Mysal getireýin. 5-nji gün gyzyň öýüne toy tutulardy. Oglun tarapdan bıyıkmalar barardy şo taýda. Soň 6-njy gün gelin aljy gelip gyzy alyp gitýär. Onuň 6-njy gün oglunyň öýüne tutulardy toy. Otdyk günem soň bazar günü ýaly lewaply garnaşlamy bizde kızlar var tarapda bir emede balkany otdyk günü diýeli bu hadnoy günü idi. Şo diýen otdyk günem ene ondan şol galyn dogan garnaş var. Toya hyzmat edenler var. Şolar ondan aýratyn oturýarlar, öýlenen ýigit. Şolar ýar gelen mihmanlar bilen. Şeýdip 3 günü toy sowulardy. Men görüwetdim. Ýewropadanam geçenekine Türkmenistan'a tutulýan toy. Onu maýdýary näme diýdi? Bir ýerde bir başy sazanyny bagyrsa getiripdirler. Güýji etýändir, goruw çatýandyr. Getiripdirler. Men näme diýip aýdyn? Az halkyň gözüniň öňünde beýdip, müň adamlyk lakal tutup bilýän bolsa, altyndan çaýlan, loşka bilen ya da wilka bilen ellerini näki goşar, ýanky ýüdüklerini güjüňläp bolmajasy bolýan bolsa, men baha bermäge men hakym ýok, sebäp oň ejesi bar, kakaza ýok. Ejesi bar, ejesi bersin, dogry anlaşlary bersin, bahany. Ýöne bize de tapagy ýok, Selvin kim alsa şol alsyn, ýöne bize toy bolsa bolýar diýip gelen adamlary görüp haýran galdim. 100 sanymy 1000 sanymy erkegiň ortasynda durup tans oýnap durmuşa çykýan gyz olgoý näçe ýaşynda bolsun tapagy ýok, ol bagty işidir. Men onu ýer çykypdyr, giç çykypdyr diýip aýtmagy men hakym ýok. Sebäp adam islen wagty durmuşa da çykyp biler, aýryşyp biler, täzenem öýlenip biler. Bu durmuşdyr. Ýöne bir däpde suram bar da odalyň alınıp gelýän. Şu zatlardan nam nişan ýok, şonu gördüm bala. Ne oglanlar ne Heşelle kakıp tans oynayar. İn kızıklısam. Yine. Şulun arasında yankı dün Mekke'ye gidip o tayda yankı namazda durup eylesine beylesine emedip o eğnik kalp eğnine şeyhlan geymin geyip duran. Yine. Yaku kurvar. O tayda yine porhan var. Zırt atıp yine keypi kök tans oynap bir plaşat kadı. Hani alın seyredin. Yine. Ene sabrımayan ya ene şogun kugunun hazırları şeylere yurttaşlar. Onun için ol Mekke'ye gidip oturmak gerek gel. Hani gidip gelirler görden öýüňizde tawba edinde oturuverin. Başka men size diýjek adym ýok. Din uğrundanam, hacılar uğrundanam. Hani hacılaňyzam şol. Ene din narlaňyzam şol, ınancıňyzam şol. Ýa-da ynanyp oturan diniňizi poklaýanlarym şolar. Ağırsını şuların götürýän bolsaňyz müň ýaşaň. Mene gördüm bollugy tordy. Gözleri ümedläp dur, keypden ýa ýarlaýjak bilemek. Haýsy neşan edipdir. Ýa-da bu Yakup Gurban zırta tutan soýnýar. Ene öňüňem ol ýemede Mekke'de eginde ýa-da Araplyň libasyny atyp namazdadyr. Hay diniňe mişe gaýdypdyr. Ene şu zatlar görüp beýdidim. Halk doğrudan hakikatdan ütgödüm bi. Ya dünya ütgödüm, ya halk ütgödüm, ya Türkmenistan'ın halkına ne de uçarlı bi. Ürdäl hana hakikatdan şu bolup duran zatlar görýän bu. Men içki dünya meseleni, men Ýewropada ýaşap otyryn. Ýewropada tutulýan toylar bar. Onu gyzym, oglanam öýlenmäke bir gün öňünden mi, 2 gün öňünden mi?
boýdaşlary bilen gyýdylar, ýani gümüşe çykýan oglanymy dostlar bilen oturýarlar, iýýärler, içýärler, ýa gurrun edýärler, ýa tan soýunýarlar. Ýok gerek bolsa istirip diýdim çagyrýarlar. Höwes edip öz içinde ýöne gyýdylaryň arasyny, gyýdylar, oglanyň arasyny oglanlar kimi gerek bolsa şonu getirip şonu tan soýundy. Ýöne muny bütün toýa çykaranaklardy. Bir garym atym dürüşde bollaby. Näme diýip näme aýtsaň bilen häzirem özüme geliplemek ýöne şu Ýewropada da ýok şular ýaly baýlygyň gijeňlemek, o ýeködüň anyny durmuşa çykýan bolsa hani ýigidin ýanynda bolmaly. Ya ýigid alyp barmaly, ya ýigid görkezden atlar. Näme kimini ýaşmakly gezmeli Türkmenistanyny. Ya bize ýa patriarhatdan geçip matriarhata öwrülük men aýallar dolandyrýar Türkmenistany. Ya toyda abdesur. Men düşünüp bilemek iştadi. Her sinem öz ýeri bar, bu ornu bar, hormaty bar, syýlygy bar bol ýöne. Şu gören zatlardan mene hayran galym. Ýewropada da ýok şular ýaly zatlar. Bilim täze moda bolmaçy melle şol halkyň depesinde nädip şular ýaly ene biziň durmuşumuz şunu ýaly sizden tapawutly diýip o gijeňläp ýaşaýarlar, gijeläp ýaşaýarlar. Nähil durmuş bol. Halkyň hana 60 götürmi ýurdun daşyny çağlaryny ekläp bilmän ene bäşaý diýip algap ýörler. Bularym meslekden ýa nädip o ene halkyň öňüne durmuşyny gijeňläp görkezýärler. Men aglyma gerçekten sözler almayan ýöne şu zatdan aňyrsy gowluk bilen gutarmaja görnüp durdy. Halkam görüp dur, şu zatlardan öýüne gerek netijeni çykarýan. Ýöne men gören zatlarym o. Hiç bir biziň aňyrdan gelýän däpde surumyzyň hiç birine saganakdy. Esasy da men diýjek bolýan zatym, şu näme edýän bolsa şu öz işleri öz şahsy durmuşy. Onu biz hiç birimiz gatnaşma ýagdaýymyz, hakkymyz ýa hukumymyz ýok. Ýöne şonu sen çykardyňmy? Jemgyýetçiligi ýa halkyň öňüne. Onda diýmek, halkyň öz pikirini aýtmagy haky bar. Sen durmuşyň bardy ýa özüň nädip alyp barşyň bardy. Sen çykardың toýa diýen ine menlik görkezýäňde onu her bir adam özüne çekýär şonu. Şu toy men kalbymy içki dünýäme gabat gelýärmi? O gelýän bolsa gelýär diýip ýazýarlar ama gelmeýän bolsa gelenak diýip ýaka tutup towy bererler ama. Ýöne sen şu ýurdun şu ýagdaýyna, halkyň şu durmuşyny, şular ýaly gijeňläp, müň adamlyk toýlar tutup o taýda da dürlüdi men seçip ýaýyp o aňyrda da halk ýere çörek tapanak. Ona hildi ema bolýar. Toy bolýar, durmuş bolýar. Men düşünüp bilemek, bagyşlan. Eger öterak geçip bir zat aýdanam bolsam, ýöne men içki dünýäme saganak. Käşke şonu öz aralaryna toy edip sadakasyny berip sowun bolsalar, onu görenem ýok, bilenem ýok, ýaşa berseler, bagtly bolsun. Şey diýip aýtmagy her kişiň bir mümkinçiligi bar. Ýöne bir az halkyň gözüniň öňünde bir elpeşelpelik ertek gün gowluk bilen gutarmajan hemme kişen belli. Ene gyýyskaça şonu aýdaýyn idi. Mene ikun märim men şol lentandan çykyp dur. Media temaňam alan interwiwsy iki şunlarım hani bölüklep o selvi toqquliz fan toyun görkezýär. Böyle yurttaşlar sağ bolun, sağ oturun hemmäňiziň öňünde